Göwrelilik emel usuly bilen bir kanun aýrylan halatyny, ýani abort edilen halatyny haýta jogapkärçilikde çykýar. Aslynda abort etmegiň özü kanuny laýyk bir gelýärmi? Hormatly raýatlar. Göwreliligi emel usul bilen aýyrmaklaryň ruhsat edilen halatlar Türkmenistanyň kanunçylygyna anyk bellenlendir. Biz bu barada indiki videolarymyzda anyk bellep geçirdik. Häzirlikçe Türkmenistanyň kanunçylygyna bellenlen ýagdaýlara garşy gelýän şekilde abort edilen ýagdaýyny haýta jogapkärçiliginde çykýan dowrda durup geçirdik. Şeýlelikde Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 118-nji maddasyna laýyklykda göwrelilik emel usul bilen bir kanun aýrylan halatyny, ýani degişli ýokarlyk mançylyk bilim bolan adam tarapyndan hassahanadan ýa-da beýlek kesel bejerçi jaýyndan başga ýerde ýa-da kesel bejerçi jaýyny ýöne bir kanun esasy göwreliligi emel usul bilen aýrylsa, bellenlen binýatlyk mukdarynyň 20-sinden 40-syna çenli meşgörde jerime salynýar. Ýa-da 480 sagada çenli hökmany işlerde işletmek, ýa-da 3 ýyla çenli möhletde belli bir wezipede işlemek, ýa-da belli bir iş bilen meşgullygyny hukunyň mahrum edip ýa-da mahrum etmän, 2 ýyla çenli möhletde döşi işlerini işletmek cezasy berilýär. Aldylan maddanyň 2-nji bölegine laýyklykda göwreliligi emel usul bilen aýyrtmaga mejbur edeni, bellenlen binýatlyk mukdarynyň 10-synyň 50-sine çenli meşgörde jerime salynýar. Ýa-da 480 sagada çenli hökmany işlerde işletmek, ýa-da 1 ýyldan 2 ýyla çenli möhletde döşi işlerini işletmek cezasy berilýär. Egerde degişli uğurda ýokarlyk mançylyk bilim bolmadyk adam tarapyndan göwrelilik emel usul bilen aýrylsa, bellenlen binýatlyk mukdarynyň 10-synyň 50-sine çenli meşgörde jerime salynýar. Ýa-da 1 ýyldan 2 ýyla çenli möhletde döşi işlerini işletmek, ýa-da 3 ýyla çenli möhletde belli bir wezipede işlemek, ýa-da belli bir iş bilen meşgullygyny hukunyň mahrum edip ýa-da mahrum etmän, 2 ýyla çenli möhletde azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýär. Bu etmişler gaýtadan edilen halatyny. 3 ýyla çenli möhletde belli bir wezipede işlemek, ýa-da belli bir iş bilen meşgullygyny hukunyň mahrum edip ýa-da mahrum etmän, 3 ýyla çenli möhletde azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýär. Egerde bu etmişleriň serhapsızlykdan edilmeginiň netijesinde jebir çekeniň ölmegine getirdi, ýa-da onuň saglygyna agyr ýa-da orta agyrlykda ziýan ýetirdi. 3 ýyla çenli möhletde belli bir wezipede işlemek, ýa-da belli bir iş bilen meşgullygyny hukunyň mahrum edip ýa-da mahrum etmän, 5 ýyla çenli möhletde azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýär. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 50-nji maddasyna laýyklykda her bir adamyň saglygyny gorap saklama, şol sany döwlet saglygy goraýşy edaralarynyň hyzmatyndan mowut peýdalanma, hukugynyň bardygy baradaky ýagdaýlara siziň ünsüňiz çekmek bilen agzalan soraglar boýunça adwokatlaryň hyzmatyndan peýdalanma sistematy berýär.